Prezidentin New York'a ediyen saparyny hukuk toporlary mejburi zähmete garşy çäre geçirýär. Şu gün halkara hukuk toporlary prezident Berdimuhammedowyň New York'a ediyen saparyna gawatlap, Birleşen Milletler Guramasynyň baş binasynyň öňünde Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejburi zähmetin bes edilmegine çagyryp protest çäresini geçirýär. Berdimuhammedow bu maganyň baş assambleýasynyň 73-nji ýygnagynyň çäklerini 29 sentýabr 2 oktýabr aralygynda New York'a sapar edýär. Agzalyan protest çäresini paýta meýdanlaryna mejburi zähmetin şeýlede çağı zähmetiniň ulanylmagyna garşy iş alyp barýan paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa we onuň düzümine girýän toporlar geçirýär. Bu protest çäresiniň guramaçylygyna Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti hem gatnaşýar. Neşriň baş redaktory Ruslan Mätiýew 1 oktýabrda Azadlyk radiosyna beren interwýusyny meýilleşdirilen çärenin maksady barady, şeýle çäreni geçirmek bilen özleriniň göz öňünde tutýan netijeleri barady gurrun berdi. Bugün Birleşen Milletler Guramasynyň baş binasynyň öňünde, ýani New York şäherinde Cotton kampaniýany, paxta kampaniýasy we şoňa girýän birnäçe halkara guramalar protest geçirýär. Protestiň esasy maksady bilşimiz ýaly Türkmenistanda häzirin paxta ýygym mövsümi başlady. Paxta meýdanlarynda hökümet tarapyndan ulanýan mejburi zähmeti besetmek, hemem mejburi zähmet barada maglumat taýýarlayan, ýygnayan, hemem ýaýradýan aktivistleri ýygyrlamak, şolary birli repressiýalary çekmek, besetmekden ibaratdyr. Diýip Mätiýew belledi. Onun sözlerine göre Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejburi zähmet barada maglumat taýýarlayan Türkmenistanyň aktivist Gaspar Matalayev 2016-njy ýylda suud edilip oňa 3 ýyl iş kesildi. Bizim pikirimçe şol suud, şol iş nähak boldy, beýguna adam türmäge gitdi. Şol protestiň maksady Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary hem de prezident Berdimuhammedowyň şol mejburi zähmet meselesini ünsüni çekmek, hem şol mejburi zähmeti besetmek. Diýip ol sözüne goşdy. Paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa 18 sentýabrda Facebook sosial ulgamyny bildiriş ýaýradyp, meýilleşdirilen protest çäresi barada öňünden habar berdi. 1 oktýabr güni Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow New York şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna çykyş eder. Türkmenistan ýurtda häzirki wagtda dowam edýän paýta mövsüminiň dowamyna mugallimleri, doktorlary, şepagat uýalarynyň we hökümet işgärlerini paýta ýygmagy mejbur edýär. Galybertede çağılar heniz hem yurdun paýta önümçiligini mejburi çekilýär. Bu maganyň baş sekretary Antonio Guterres we Türkmen prezidentini bu çäreleri bes etmäge çağırmak boýunça bize goşuluň diýip, paýta kampaniýasynyň resmi web sahypasyna prezidentin New York'a edýän saparynyň öň ýany maglumat ýaýradyldy. Türkmen prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji ýygnagyna 29 sentýabr güni çykyş etdi. Ýöne onuň New York'a edýän saparynyň dowamyna Amerikaly işgörler topor bilen hem duşluk meýilleşdirýäni habar berilipdi. Şol çykyşdan başga prezident Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň biznes toporlary bilen hem duşmagy isledi. Şol duşluklar öňünden planlaşdyrylandy. Bizim esasy maksadymız şol edil Berdimuhammedow çykyş edýän mahalynda köçe çykmak däldi. Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde protest geçirmek, jurnalistleriň ünsüni çekmek, geçip barýan adamlaryň ünsüni çekmek, hemem elbetde şol Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna gatnaşýan adamlaryň ünsüni çekmek. Elbetde bu habarym prezidentiň özüne de ýeter. Şonu umid edýäs. Hemem baş sekretary de şu habary ýetirler diýip pikir edýäs. Diýip Mätiýew belledi. Ol gurrun döşlükde özleriniň şeýle çäräni ilkinji gedek guramalaşdyrýanlyklaryny aýdyp, göz öňüne tutýan netijeleri barada gurrun berdi. Biz tarapdan şunýalyk protest ilkinji gezek geçirilýär, dogry. Näil netije garaşýar. Elbetde şu çykyşdan soň, şu protestden soň Türkmenistanda mejburi zähmet bes edilmez. Şonuň biz göz öňünde tutýas. Ýöne aýdyşmaýaly halkara wekilleriň ünsüni çekmek üçin mejburi zähmet barada has köp adam bilmegi üçin hemem Türkmenistanyň hökümetine basyş etmek üçin şonu geçirýär. Diýip Mätiýew sözüni jemledi. Hukuk toporlarynyň ýaýradan bildirişine görä agzalyan protest çäresi New York wagty bilen 1 oktýabrda gün ortaň saat 12-de, Aşgabat wagty bilen agşam saat 9-da başlaýar.